Balkan vilayetinde geçen hepdäniň dowamında azyndan 2 ýol hadisesi boldy. Hepdäniň ilkinji we soňky günlerinde bolan ýol hadisalarynda 2 adam öldü we başga da azyndan 18 adam yaralandy. Bu wakalar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 6-njy oktýabrda Sewitden maglumat berdi. 5-nji oktýabrda Kızlarot bilen Bereket etraplarynyň arasynda Toyota Hiace kysymly minibus ýoldan çykyp köçe ýol hadisasyny surady. Minibusdaky 15 adamyň kiçi yaralanmalaryna getiren wakada ölüm ýetim bolmady. Dip ýagdaýlardan habarly Balkanly polisiýa işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Mundan başda 29-njy sentýabrda Aşgabatdan Balkanabada uğran ýeňil avtolog Gumda şäheriniň golaýynda öňünden düýeleriň çykmagy netijesinde ýol helakçylygyna uçrady. Aşa ýokary tezlikde gelýän ulagyň sürüjisi we öňünde oturan ýolagçy wakanyň bolan ýerinde jan berdi. Ulagyň ýerinde oturan 3 ýolagçy bolsa orta derejeli şikestlenmeler bilen hassahana ýerleşdirildi. Dip ýagdaýlardan habarly ýene bir Balkanly polisiýa işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol ulagyň tizlik görkeziji enjamynyň onuň ýol hadisasyna uçuran pursadyndaky tizlik sanynda saklanyp galýandygyny hem belläp şeýledi ýäri. Gumdaň golaýynda helakçylyga uçuran ulagyň speedometri onuň sagatda 170 km tizlik bilen barýandygyny görkezýärdi diýip polisiýa işgäri sözüne goşdy. Azatlyk radiosu bu ýol hadisalar barada Sewitiň polisiýa müdürlüginden şeýlede ýol gözegçilik polisiýasynyň wekillerinden resmi tesbir alyp bilmedi. Polisiýa işgärleri Sewitde ýokary tizlikde barýan ulaglaryň ýol hadisasyna uçramagy bilen bagly wakalaryň her aýda ony golaýynyň bolýandygyna ýarlar. Hatta geçen ayda köçe ýol hereketiniň howpsuzlygyna bagyşlanýan ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy atly bir aýlyk geçirilen bolsa-da ýol hadisalarynyň sany azalmady. Dip polisiýa işgäri belledi. Türkmenistanda polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugy ýurtda bolýan ýol ulag hadisalary barada hasabat bermeýär. İçeri işler ministrligi hem ýol helakçylikleri barada statistikany çap etmeýär. Döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri hem ýol hadisalaryny agzamaýar. Ýöne Azatlygyň habarçylary adam pidalaryna getirýän köçe ýol şeýlede otly hadisalar barada ýygyderli habar berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky 2 günde döwlet dukanlaryna daşary ýurtlardan getirilen doň etleriň peýda bolanyny, olaryň ilaty çäkli ýagdaýda kilogramy 35 manatdan satylýanyny habar berdi. Bu maglumat Azatlygyň garaşdyrlyk gününiň öňü sirasynda döredilen emeli azyk golçulugynyň we arzançylygynyň bayramçylygyň ýerýanynyň soglan nuwarada beren habarynyň ýerýanynyň geldi. Ýatlasak Aşgabat şäherine habarçymyz 2-nji oktýabrda el ýeterli wagtdan berilen haritlaryň bahalarynyň gaýtadan 10-15 göterim ýokarlananyny habar beripdi. Dukanlarda täzelikde peýda bolan etiň azyndan 15 gün çemesi dowamly satywda saklanmak üçin bu etiň şöhlat, ýagny kalbasa öndürýän kärhanalarda satylmagy gadagyn edilýär diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Et gytçylygy we gymmatçylygy döwlet dukanlaryna satylýan un, çörek önümleriniň sewdasyna hem çäklendirme giridilmegine getirdi. Ýagny arzan etin gaýtadan işleýän kärhanalara satylmagynyň gadagyn edilşi ýaly döwlet dukanlaryna ilaty arzan wagtdan satylýan yerli un hem inni yerli undan çörek we çörek önümlerini taýýarlayan kärhanalara satylmaz. Ýagny bu gadagan edildi diýip çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä, döwlet dukanlaryna ilatyny ýetlenip goýberilen yerli undan satyn alyp husus tamdyrda çörek göçürýän ýaşaýjylar hem tutulan ýagdaýyna agyr jerime tölemeli bolarlar. Azatlygyň habarçysy bu maglumatlary resmi ýagdaýda tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Şol wagtda çeşmeleriň maglumatyna görä, döwlet dukanyna gelen yerli uny gizläp howlusundaky tamdyryny çörek güşürip satýan aljylara lomay satan satyjylaryň arasynda ele düşen. Jenaýet jogapkärçiligine çekilen we kadyet tarapyndan 4-5 ýyl iş kesilen, azatlykdan mahrum edilen raýatlar hem azal. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan çeşme Aşgabat şäheriniň
bekrege ýaşaýyş toplumunda ýaşaýan bir ýigidin döwlet dukanyndaky uny lomay satyp 4 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini, emma onuň adyny, işlen dukanyny howpsuzlyk aladalar sebäpli aýdyp bilmejekdigini aýtdy. Ol ýigit dukanyň ýeňseki gapysyndan gelen ýük ulagyna 40 halta yerli uny ýükläp duran wagtynda bir kanun işiň üstünde güppas edilip polisiýa işgärleri tarapyndan saklandy we garşysyna jenaýat işi gozgalyp gaziýet tarapyndan azatlykdan mahrum edildi. Deyip çeşme etdi. Azatlygyň habarçysy dukanlarda ardan wagtdan satylýan doň etten alan aljalaryň bir näçesi bilen aýrarlykda gürleşme başardy. Döwlet dukanlarynda satylýan daşary ýurt etleri garry malyň etine meňzeýär. Olary alan adamlaryň haýsysyndan sorasaňyz sorap göräýin. Birinciden köp gaýnatmaly bolýar. Ikinciden gaýnadylan wagty diňe aşanany däl, ähli otagy ýakymsyz ýys tutýar. Deyip aşgabatly Zenan aýtdy. Emma muňa garamazdan azatlygyň sökütdeşleri bu etiň söwdasynyň bir ýa-da 2 hepde dowam etjekdigini, ýagny basym gutarmajakdygyny süýhel garaýarlar. Gürjistanyň premier ministri Irakli Kobakhidze hepdeniň ahirinde paýtaxt Tbiliside geçirilen köpçülikliň protestlerden soň bu Kafkaz döwletinde dartgynlygyň dowam edýänligi sebäpli hökümete garşy çykyş edýän aktivistleri mundan beýlek tutsak etmek bilen haýwatatdy. Kobakhidze 5 oktýabrda jurnalistlere bir näçe adam tutsak edildi, ilkinji nowatda agdarylşygy gurnamaga synanşanlar diýdi. Hiç kim jedatsız galmaz, köp adamlara döwlete we kanun goraýjy idaralary garşy eden zorluklary üçin höküm çykarylmaly diýip Gürji premier aýtdy. İçeri işler ministrligi öz beýanatynda jemgyýetçilik tertibine we howpsuzlygyna höküm awanmazlygy üçin degişli çäreleri görürs diýdi. 4 oktýabrda Tbilisiň köçelerindäki demonstrasiýalaryň adından 5 guramaçysy, şol sanda Pata Burçuladze we Murtaz Zodelava tutsak edildi. Tutsak edilmedinden ozal meşhur 70 ýaşly opera ýyldyzy Burçuladze içeri işler ministrliginiň işgärlerini halkyň çağırışyna gulak asmaga we dolandyrjy Gürji Arzuwy partiýasynyň ýol başçylaryny tutsak etmäge çağırdy. 5 oktýabrda Gürjistanyň döwlet howpsuzlyk gullugy paýtagtyň daşyndaky gizlin ýerde köp sanly ýarag, ok däri we partlaýjy maddanyň tapylanlygyny öňe sürdi. Gulluk bu ýaraklaryň 4 oktýabrda yerli saýlawlar güni garşylykly hereketlerde ulanmak üçin niýetlenenligini öňe sürdi. Halkara guramalary bu saýlawlaryň gorkuzmak we basış görkezmek astynda geçirilmegini tanqid etdi. Opozisiýanyň aglawa bölegi saýlawlary baýkot etdi. Saýlawlarda häkimet başyndaky Gürji Arzuwy ses berişligin geçirilen ýerleriniň ählisine gözökçülüge eýe bolandygyny aýtdy. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça başlygy Kaja Kallas 5 oktýabrda saýlaw prosesini ýazgyrdy we onuň başgaça pikirlenýänlere garşy geňişleýin batyş döwründe geçirilendigini belledi. Gararsyz metbuata bir näçe aýlap edilen reýtler, raýat jemgyýetini nişana alýan kanunlaryň kabul edilmegi, garşydaşlaryň we aktivistleriň tutsak edilmegi ýa-da dolandyrjy partiýany goldaýan saýlaw kodeksine üýtgetmeleriň giridilmegi, saýlawlaryň bäsdeşlik mümkinçiligini düýüp göter azaltdy diýip Kaja Kallas beýanatynda ýazdy. Opozisiýanyň köp bölegi bu saýlawlary baýkot etdi we gatnaşyjylaryň sany gaty az boldy diýip Kallas belledi. Kallas we Ýewropa Birleşiginiň giňeltmek boýunça komissar Marta Kos tarapyndan bilelikde edilen beýanatda şeýle edildi. Saýlawdan soňky döwürde azudalyga we sabarlylyga çagyrýarys hemde häkimetleri raýatlaryň ýygnanşmak we söz azatlygy hukuklaryny goramaga çagyrýarys diýilip beýanatda aýdyldy. Kobakhidze Ýewropa Birleşiginiň Gürjistanyň işlerine goşulmakda aýplady we Ýewropa Birleşiginiň ilçisi Pavel Gerchinska salgylandy. Daşary ýurtlardan belli adamlaryň hatda konstitusiýa düzgünini agdyrmak synanşygy üçin bularyň hemmesine gönüden göni goldaw berýändiklerini bilýäris diýip Gürjistanyň metbuaty Kobakhidze'ni çetirledi. Şu noktaý nazardan Ýewropa Birleşiginiň Gürjistandaky ilçisi Ayratin jogapkärçilik çeker, ol çykmaly, daşlaşmaly we Tbilisiň köçelerinde bolup geçýän zatlary berk ýazgarmaly diýip Gürji premier ministri aýtdy. Kallas we Kos bilelikdäki beýanatynda Ýewropa Birleşiginiň Gürjistandaky roli baradaky dezinformasiýany ret edýänligini we Ýewropa Birleşiginiň Gürjistandaky ilçisine garşy şahsy hüjümleri ýazgarýandyklaryny aýtdylar. Günbatarly demonstrantlaryň maksady geçen ýyl parlament saýlawlarynda ýüze çykan kanun bozmalardan we hökümetiň Ýewropa Birleşigine agza bolmak baradaky gepleşikleri toktatmak baradaky kararyndan soň
başlanan gündeki demonstrasiýalary canlandyrmakdy. Şeýle-de opozisiýa öz pikirine göre hökümetin ortiýet babatyndaky dostlukly siýasatyny tanqid etdi. Soňky aýlarda protestler zorlukly basyşlardan soň gowşapdy. Gürji arzuwynyň Kreml meňzeş kanunlary girizmek ýaly hereketler bilen Orsiýada tarap süýşmegi Gürjistanyň öňkü goldawçylaryny Birleşen Ştatlary we Ýewropa Bileşigini gaharlandyrdy we bilelikdäki başlangyçlaryň köpüsiniň toktamagyna sebäp boldy. Hökümet başgaça pikirdäkileri we habar beriş serişdelerini basyp ýatyrmak baradaky aýyplamалary ret etdi we demonstrantlara garşy zalymlyk baradaky aýyplamalardan ýüz öwürdi. Demonstrantlar we guramaçylar nägilerik ýörüýüşlerini dowam etdirmäge çağırdılar. 5. oktyabr akşamy uly mähelle ýygnandy ýöne biýdüdüňçülükler barada detsine habar bolmady. Gürjistanyň öňkü prezidenti Saloma Zurabišvili öňgürji Arzuwy partiýasyna garşy çykypdy we onuň dolandyryşyna garşy parahatçylykly demonstrasiýalary ýol başçylyk edipdi. Zurabišvili islendik zorluga garşydygyny aýtdy we hökümeti opozisiýany awraýdan düşürmek üçin 4. oktýabrda prezident köşküne hüjüm gurnamakda aýplady. Men Gürjistanyň Ýewropaly geljegi üçin parahatçylykly protestiň 310-njy güni Rustaveli şaý ýoluna çykdym. Rejimiň prezident köşküni basyp almagy provokasiýadyr. Biz muňa boyun bolmarys. Biz erkin we adalatly saýlawlar we Ýewropaly Gürjistan üçin çykyş ederiz diýip Zurabišvili 4. oktýabrda X-de ýazdy. 5. oktýabrda ol öz tarapdarlaryny hökümete basyş etmäge çağırdy. Saýlawlar güni hakyky adalatly parlament saýlawlarynyň güni geler. Biz şonda hakykatdanam saýlarys. Men hemmeleri bir ýere jemlenmäge we zerur boldugyça bu parahatçylykly protest gutarýança dowam etdirmäge çağırýaryn diýip Zurabišvili aýtdy.